Naskeş. Ola hak emriden awara bolgun naskeş. Meyninin pişanatı 100 para bolgun naskeş. Bıglı şeytan waqipi esrara bolgun naskeş. Şün edelle wahidel kahhara bolgun naskeş. Nevzi üçün zanın geçip bimara bolgun naskeş. Naskeş iki zahanna bolmaz asla şadıman. Burnudan zendap ile sası su akmış her zaman. Mehneti tartar bilingler, ben şilimden nas yaman. Gıybatu yalgan zanadan nas çekmeklik has yaman. Yüz delil set mekrile arıyakara bolgun naskeş. Çok hadis ayttı Muhammed. Nas haramdır, nas haram. Kim haramını tahir etse, nasını kılsa ehtimam. Giriban bu hanadan ol hanaga basmışdı kam. Aras etmese ya eger ihlas berdasıp kuşam. Hanayı aslamu din küffara bolgun naskeş. Tanrı mağışar naskeşni bir yere eltgey huda. Eylegi esseride derdu belaga müftela. Bennesinden kılgısu bir sualını huda. Telmurup durmaktan özgö şäre taptırmaz aňa yüzleri misli gadan nek gara bolgun naskeş. Burnuny har burnu dek dilgey perişten naskeşiň. Aytur ey perdendi adam başa düştü teşwişiň. Kaydadır ukba yoluga tahir etgen peşkeşiň. Dünýäde rewşen gözüň en duhgin bolly başyň diýges odem ahurup efkara bolgun naskeş. Nazgalallar deyip beýle hyýalyň ham eder. Föwt eder niçe derimni, köňlüne aram eder. Burundan akse nejif herdem husulu kam eder. Bilmez öýde dünýä zerre syratyn betnam eder. Öňünü bilgen uşbudek reftara bolgun naskeş. Her derem bir ajlagy bolmuş kıyamatnyň günü. Aýda şur, keyp ýoluga sen näme sarp etdiň muny? Hiç alazyn tapmaýyn, agdyga tutgoý destini, kysgyryp periýad eder, zäherine salgaý düşmany, neýleýin şeýip dogdugy nazara bolgun naskeş. Ajdahanyň deherden o naskeş gamnek olur. Keypi hal bilgen kişiniň diýdegi nemnek olur. Şiddetiden nar içinde nardan köylek olur. Görgüzü her bir alamat her hasan mühlak olur. Tapmayın hergiz alaç biçare bolgun naskeş. Müjdeki kavli hadisi enbiyadır naskeş. Ker hasan gelse başyga kaddyn aýda bolkuýar. Deşnelikden ağzın açıp it gibi bolmuş ataş. Her nefesten nefsin nas berle bolmazdır ki geç. Aýda durmakdy muly, hun hara bolgun naskeş.